Mehriban adamlar. Her birinize bir can sağlığı arzu edeceğim. Dostlar. Indi men şöyle bolğusuz watan dönüklerini aydatım gelýärdi. Etadanam Mırrızırri Murat Kurbanov. Allar köse de sana diýjek bolýan. Sen internette oturup paş edip paşardayan, gurlayan. Şolar ýalyk sen halkyň aladasyň edýäniň çyn bolýanmasa, sen ödüňe maýjaňa bir gepinde menem öýe gidesim gelýär, ýene näme desim gelýär diýip. Gepiň çyn bolýanmasa, bar ödüň Fransiýanyň aeroportuna bardany, otur şo ýerde 40 günläp. Oturup bilýärmi? Ile ukazat edem bolup. Ýa-da eliňe plakat alla barda Fransiýanyň Türkmen ilçihanasy mi konsuly mi näme mi şo ýerek barda çykyş etdini. Edi bilýärmi? Edi bilmersin, zırrıttın yalançı maşşeynik kezzap sen. O Türkiye'de näçe adam öldü, ýok oldy diýip paşyrda gurlaýan. İlk bilen ýatan ýer ýakty oldy şo ölen adamlaň. Ýöne men sana sen çykyşlaryňa sinet görýän arasynda boly. Näme üçin sen onda baryp, ýa Fransada meçide bolup sadaka berip, zat edip sen halka kömek edýäň, sadaka beren ok. Ýa ýene nämeden ok. Ya öýüňe mihman çagyryp bir türkmenler bardyr Fransada ýokmy? Ya ite gerekmejek. Näme sen? Ýasama piderden bolan. O men adamdan fake account açýan biri bar, kim şo? Siziň şyrlatanyňyz bar-a? Kezzabyňyz. Onuň kimdigini bildimi şo? Mehriban adamlar. Şöyle men adamdan biri, bir Samsung biri account açýardy. Barwa mar onuň munyň videosyny ýerde atdy goýýa. Käbir adamlara düşünýär men däldigimi bilýär. Käbir adamlaram ay şatlyk diýip ba çykyş edip nemeden bolýar. Şo çykyş edýän adamlara diýen, bir girin görüň şu accountda. Kimin kimdigini bilin. Men sökjek bolsam kommentariýada sökmeýin hiç kaçan adama. Ýadyňyzdan çykarmaň şonu. Men sökjek bolsam adama gün video çykyş edip, gün ýüzüne aýdyp ýüzüne sökýän. Ýa-da gün efire çagyrýan. Gel bilen oklar efire. Bir nur gödel gelýär arasynda erkek tarap. Galanlar saçaga, gorkaga. Hemme dönüklere ýüzlenýär şurda. Erkeňiz barmy? Dawaýçy tegelek stol edelim. Men siziň hemmeňize garşy hereket edeyim. Şo ýanky men adamdan account açan adamma, şondan belli. Siz ne hilekdiňiz? Sıçyp, gorkup, menden gorkup oturýarsyňyz bile. Ýene ýurda etjek diýäňiz, beýtjek diýäňiz. Siz başda bir meni oňorsaňyz da bolýarmy? Ondan soň ýurda ýapşyň. Hani Murat Kurbanov, sen men suwda berjekdiň Fransiýanyň suwdyna. Men şo bolçy biledi, garaşyp otyryn. Haçan berjek o? Men şu garaşyp otyryn, öňünde suharyk neme dip taýýarlap da edip. Baranlar bir topar bile. Gaýrat ediňden bar, adam boluň, düzeliň o, dogry ýollan gidin o. Alasam tyk bolmaň. Onuň munyň kommentariýalaryna baryp zat edip, ýa onuň munyň videolaryna baryp, o pokly kommentariýaňyz men adymdan ýazyp. Näme şo edip indi şatlykdan aralaryny diýýäňizmi? Ýam şöýerde ejidliňizi bildirdi, ýam şöýerde. Siziň ejidlenliňizi bildirdi. Konkretni ejid ödemsiz. Hakyk erkek diýilen adam, halal diýilen adam gönümini var yüz gepleşýär. O men adamdan açan bolup, ýene nämeden bolup, pikir edýän men dawady ederin, ýene nämederin diýip. Ýok, na bara sag bolsun. Halka gowtanajak, meni ödüňizi kimin kimdigini halk uja ýen bilýär. Haramzadalara diýýän. Gaýratlyňyz bar bolsa da gelin efire, gönümeni men bilen gön efire edin. Gel bilýäňizmi? Gel bilmeýäňiz. Aradan mırrzyryň efir açan wagty meni goş efiriňe diýsem, ýok men seni goş bilmeýän diýip patır edip goý berdi trubkany. Döwlet baýhan şatyk bilen gepleşýär, ýene nämeje? Ay agent, men sana bir zat aýdaýyn. Döwlet baýhan men duşmanymam bolsa, ýa Allah Murat Rahim men duşmanymam bolsa, sizden bara 1000% bara. Halal duşman şolar. Ona men aýdyp goýaýyn. Sen näme üçin? Sen olar adam bilen adam ýaly dialog gurrunda geçmäni başarýan adamlar. Siz ýalak sıçyp, gorkup bara, pampers giyen olar. Siz o da onuň aýtmaýyn adamlar bile. Pampers giyip, gorkup, sıçyp. Menden bara. Hay bile, men şoňaly gudratly adam maýmany. Gen göräýmeli o bile.